Hemen salam. Türkmen Kripto Team toporunun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün siz bilen kanalımızda ilkinci videomuz, yani kripto rynakdan Bitcoin ve Ethereum abzor bilen başlarız. Men Max, ýesi tanımayanlar bagyrsa, Türkmen Kripto Team toporunun esaslandyrjylarynyň biri we trader. Bugün Bitcoin'i we Ethereum'i abzor edip geçeriz we en ýakyn wagtlarda garaşylýan planymyzy size ýetireriz. Öňünden belläp geçeýin, bärde aýdylýan analizler, bärde berilýän направлениялар hiç biri finansiýa sebäp däl. Her kim öz riskini özüne görä alýar. Biz prosta öz minenýämizi, öz düşünjämizi we garaşan datlamyzy siz bilen paýlaşýas. Oňdaşynda girjek pozisiýalaryňyzy, ulanjak zelkalaryňyzy öz riskiňize, strah riskiňize görä alyp bilersiňiz. Biz siziň puluňyza hiç ilek jogap berýän däliriz. Öňünden belläp geçeli. Indi Bitcoin'a geçemede, Bitcoin'na biz направлениýany bilmek üçin ilki uly time frame'lerden başlaýas. Uly time frame'lerde aýlykdan başlaýas. Aýlykda näme görüp bilýäs? Aýlykda, mysal üçin, şutaýda gyzyl bir blok we gyzyl blogam 3 aýlyk time frame'de, ýagny kwartalny time frame'de, time frame diýmegem wagt aralygy. Egerde täze gelýänler bar bolsa, wagtlar bolýar grafiklarda 3 aýlyk, aýlyk, hepdelik, günlük, saatlyk, minutlyk, sekundlyk saatlar bolup durýar. Indi bärde şundalyk boş bir blok bar, ýagny biz muňa neefektiwnost diýäs. Neefektiwnostda görän bolsaňyz, 2023-den bäri başlan rostunda her gedek şondalyk neefektiwnost goýýarda, şoňa test edip ondan soň gitýär. Test edip ondan soň gitýär. Indi geçen ay, ýagny 2025-nji ýylyň 1-nji kwartalynyň yapylmagy bilen bile, ýagny görüşiňiz ýaly gara switcha bilen yapyldy. Şutaýda gara switcha diýmek 3 aýyň dowamynda açyldy hem de yapyldy. 3 aýlap dowam etdi şu gara switcha. Indi bärde de bu aýyň bu kwartalyň açylmagy bilen bile, ýagny aprel aýynda açyldy. Ne iýun aýy gutorandan soň şol switcha yapylar. Görüşiňiz ýaly zonamyda ýene-de neefektiwnostumyzy şutaýdan test etdi. Test edenden soň bärden reaksiýalada ýokary okupaçylar öz güýjüni görkezdi. Täze gelýänler üçin aýdyp geçeýin. Men analizim esasy price action we smart money'den gitýäni üçin, ýagny okupaçylar, ýagny satyn alyjylar we satyjylar rynakda iki nastroýenie bolýar. Ya bir satýar, beýlekem satyn alýar. Şolaň esasyndadyr we öz analizimi şoňa görä size ýetirmäne finansiýal. Şoň üçin meni köp eşitip bilersiňiz, okupaçyl, prodawец, alyjy, satyjy diýip. Indi görüşiňiz ýaly bu zona test etdi, $75,000 alyjylar üçin, ýagny Bitcoin satyn alyjylar üçin şu zona intereslidir. Şu baha satyn almak üçin gowy baha, ýagny bärden satyn alylar, görüşiňiz ýaly reaksiýalada ýokary öz güýjüni görkezdi. Ýagny satyn alyjylar öz güýjüni görkezdi. Wot, şoň esasynda da şutaýdaky ýaşyl switcha döret. Bu ýaşyl switcha da aprel aýynyň switcha, ýagny görüşiňiz ýaly öňündäki mart aýynyň likvidnosyny aldy. Ýokary näme etdi? Poglaşenýe etdi we mart aýynyň high, ýagny maksimum bahasynyň likvidnosyny aldy da bärden reaksiýa döretdi. Başynda şuna ýatladyk geçeýin. Köp noviçoklar bardyr, köp täze gelýänler bardyr we olara köp düşnüksiz sözler bolup biler. Ony hiç ilek ýagdaýda alada etmeň. Düşnüksiz sözleri indiki videolarymyzda, indiki sanlamyzda zehukmany ýagdaýda obuçaýşy materiallar bilen size ýetirjek bolarys. Bu wagt prosta abzor edip otyr. Indiki videolarymyzda şulary ýa gaýdyşmaly obuçaýşy görnüşde size ýetirip durarys. Şoň üçin düşünmeýä zatlaryňyzy bar bolsa bir ýerik belläp
koyun ve kommentariyada yazıp bilersiniz. Şuna düşünmedim. İnniki videoda şuları razbor edeyim dip şoňa görä de bu çaýşy videolamady size çekip düşünürüz. Indi görüşmek ýaly paglaşyny ýetdi berdim. Paglaşyny bilen ýapyldy. Benim maýa açyldy. Maýa açyldy. Görüşmek ýaly открытиядан soň ýokaryk. Şuta 97800 çenli baha geldi de o taýdan oja satyjylyň esasynda näme etdi? Aşak reaksiýa alyp. Satyjylyň zonasyna mene şunýalyk zona bilen belläp belläp. Ine şu taýda seri zona polностью продажа zona. Egerde aşakda покупка zona bolsa, ýokarda da продажа zona bar. Indi şu taýda egerde ine şu zona içinde egerde satyjylar öz güýjüni görkezip bilse, onda baha näme der? Birazajyk aşağı düşür. Aşağıda şu taýda özüne interesin zona gözläp, ýani biz ona korreksiýa diýäs, interesin zona gözläp, täze покупательler tapyp, uje hereketini ýani trendini dowam etdirip biler. Şoň üçin aýlyk time frame'inde bu at görýän adamyň aýlyk täze açyldy, öňki aý paglaşyny berdi we mart aýynyň likvidnessini aldy. Indi may aýy bize näme garaşyp bilýär? Ýa-ni nedelni time frame'e geçip göreli. Nedelni time frame'de ine nedelni time frame'de şu taýda low alamazdan soň görýän reaksiýa bilen ýokaryk rejection block bolup döret. Rejection block we paglaşyny ýetdi bolam. Ýa gaýtşymy aly şu zonadaky покупательлерň güýjüni görkezýär. Paglaşyny bilen çykdy we öňündäki şu taýdaky покупка zonany döretdi we berden neefektivность döretdi. Ýani nedelni neefektivность diýip bilen. Nedelni neefektivность bir tarapyň ýa покупательлeriň ýa da продавециň öz güýjüni görkezýän tarapy diýip şey dip belläp geçsek, nedelni FVG diýip belläp. Indi nedelni FVG we görüşmedi alyk şu taýdan ýanky aýtşym ýaly aprel aýy rejectiondan ýapyldy. Ýani reaksiýa aldy. Продавецler şu taýda öz güýjüni görkezdi. Indi biz ýakyn günlerde, ýakyn hepdelerde şu taýdaky zona, ine weekly FVG diýen zona test etmesine garaşýar. Bu test nähile bolup bilenär. Birinji zonasyna test edip, ondan soň gidip bilýär baha 0,5-na test edip, ondan soň gidip bilýär. Ýa-da polnosy fulfill edip, polnosy ýapylmagyna fulfill diýilýär. Fulfill edip, ondan soň gidip bilýär. Şoň üçin biz şu zona gelende bahan reaksiýasyna seredip bilýär. Indi bu hepde täze açyldy. Şu hepden içinde şu zona test etmesine garaşyp, подтверждениеден soň uje ýokardaky çellemede çenli görüp bilýär. Ýokardaky çellemede uje 99400 we all time high. Ýöne şu zonalara gitmeden öň ýanky aýtşym ýaly şu taýdaky FVG diýip bellen zonamyzyň testi ýondan soň ýokaryk bahany seredip bilýär. Nedelni de görüp biljek zonamyz näme şu. Aşağı gaýdanda nedelni FVG, ýokary gidende de 99400-däki şu taýdaky fraktalny high ýani likvidность. Daily geçýär. Indi daily'de biz näme görüp bilýär? Daily'de birinji bilen ine şu taýdaky накопление zonany görüp bilýär. Накопление diýip indi bokovik zona berde распределение etdi, ýani satyn alynan aktivleri berde уже продажа etdi. Продажа etdi. Görüşmedi alyk şu продажаň esasynda da aşağı impulsny падение boldy. Impulsny падение täzeden berde накопление pozisiýa, ýani täze pozisiýalar, täze igroklar satyn alynýar şu zonalarda we bahany ýokaryga çekýärler. Görüşmedi alyk. Ony skematически de şunýalyk görkezip biler. Ine gök zona распределение giden zona. Ine распределение giden zona. Aşağıda manipulasiýa diýilýär we berde görüşmedi alyk likvidness alyp покупательler täze pozisiýa ýygnaýarlar. Nähilek pozisiýa? Long pozisiýa ýygnaýar. Ýani bahan galmagyny pozisiýa ýygnaýarlar. Indi şunýalyk bir model bar. $91,000 korsunda ýapylsa, berde
şu zonanın içine durup bilse uşa izine demek ki ускорение gidip bile. Ускорение de all time high'a çenine gelip bile. Şoň üçin yaşıl zona girdik. Şimdi yaşıl zonada şöyle korreksiya verip bärik 91 000 ya da 90 000 retest edip dalşy ускорениýamyzy dowam edip biler. Şoň esasında da bot bärik görseňiz 91 111 dollar var näştaýda. Biziň esasy test edip biljek zonamyz şeýle. Test edip ýöne soň dalşy hereketini ýokary dowam edip. Eger bu zonanyň ýokarysynda da retest edip bilse, uşa dalşy indiki likvidnosiyamyz bolan, ýagny all time high'a çenli hereketimizi dowam edip bilýär. Indi görüşüňiz ýalyk näme üçin korreksiýa garaşýas? Birinji sebäbi. Birinji sebäbi baha şutaýdan görüşüňiz ýalyk tiňe impulsyň движение bilen gelýär. Ýagny käňir glubok korreksiýa ýok. Glubok korreksiýa bolman üçin bärde görüşüňiz ýalyk baha zamedleniýe gidip başlaýar. Ýagny ýuwaşap başlaýar. Indi pakupajylaram azally, prodawçylaram azally. Şoň esasında da bize täze güýç gerek. Ýagny baha hereketini has ýokarky zonalara çenli dowam etdirip bilmesi üçin bize täze güýç gerek. Täze güýçler nerede bar? Конечно же, ýanky nedelnidaky FVG-de boluplar we fraktalny lowlarda ýnaştaýda trendowy likvidnost diýäs. Biz muňa tradingda trendowy likvidnost onam şeýle görkezýän ýene. Şutaýsy trendowy likvidnost ýagny bu likvidnosti almak üçin baha başda ele ýokary korreksiýasyny berip ýöne soň şu diapazonyň içine täzeden test edip bilýär. Uşa şutaýda täze pakupajylar güýç ýolap bahany has ýokary çekip bilýär. Olam ýakaýşymýaly 99.400 $100,000 dollar psichologik urovень, ýagny тоже baha reaksiýa berdirip bilýär we ýokarysyndaky $110,000 dollar. Şoň üçin biziň ýakyn wagtlardaky planymyz ýakaýşymýaly 90,000 dollaryň testi ýondan soň uşa ýokarky zonalar. Egerde bu zona gelmän şutaýdan bir zamedleniýe bilen birinji 99.400'e ýetse, onda aşağındaky trendowy likvidnosti hasam güýçlendirdik diýmek bolýar. Buna uşa impulsyny snimat edip bilýär. Ondan soň bärde reaksiýa garaşyp dalnyşy long pozisiýalarymyzy şu zonadan seredip bilýär. Ýöne şutaýdan däl. 4 saatlyk geçdik. 4 saatlykda bugün hepden açılmagy bilen näme gördük? Ýene bir zat ýatyldyk geçeýin. Aşağı gaýtmasynyň ýene bir sebäbi şutaýda 91.600 dollarda gap zonamyz bardy. SMI grafikde ýa-da gap zonamyz bardy, boşluk zonamyz bardy. Olam 91.600'e ýapylýar. Onam yapmak üçin şeýle şu zona test edip şutaýdan oja подтверждение görüp bilýär. Bärde de oja görüşüňiz ýalyk käňir güýji ýok. Bahan bu zonada oja reaksiýa berenden soň impulsyň hereketi ýakaýdyşymýaly şeýlerek şu zona çenli pozisiýa seredip bilýär. Bitcoin'da şunýaly Ethereum'a geçemede. Ethereum'a geçemede bunda da nedelni grafikten başlaýaly. Nedelni grafikte mesajny grafikte, ýagny aylyk time frame'e geçemede. Aylyk time frame'de şutaýda rejection block görüp bilýär we öňkü FVG test eden fraktalny low seredip bilýär. Insersiýony bärde bahan reaksiýa alyşyny seredip bilýär we ýene bir gelek geldi imенно şu zona test etdi. Öňündäki fraktalny lowlar snimat etdi de ýene de bärde pakupajylar öz güýjüni görkezdi. Pakupajylar öz güýjüni görkezdi. Indi Ethereum'a birinji сопротивление bolup biljek zona şutaýdaky нисходящий неэффективность. Ana. Нисходящий неэффективность. Nedelne geçsek. Nedelnede de bot. Görüşüňiz ýalyk aşagdan reaksiýaly bir näçe wagtlap şutaýda durdy da ýöne soň ýygyna impulsyň движение bilen ýygyna поглощение gitdi. Поглощение ünsürüň FVG bilen döretdi we öňündäki FVG-ni поглощать etdi. Значит, biz şu zonada
pakupachylığın prodavaçlara göre gücünü görüp bilýär. Bundan şeýle belleýär. Вот. Недельный ФВГ. Daily geçeceğiz. Daily'ni belli yaptığın şutayda bunu уже nedeline öwürüp bilýär. Sebäbi näçe time frame uly bolsa şonça da perimenlerimiz şoňa göre uly bolýar. Indi ýani güýji köp bolýar. Bärde daily'ni weekly öwürýär. Indi sorun bärde de edil Bitcoin akýalyk başta боковик движение gitke, ondan aşağına manipülasyon движение gitke we izine zakrep berýärde şu zonada bir näçe watlap retest edip durýar. Indi bärde de edil Bitcoin akýalyk ssenariy bolýar. Şu zonaň testine garaşyp уже дальнейшем long pozisiýalarymyzy şu zonalar üçin teredip bilýär. Bir de esasy сопротивление bolup biljek zona 1957 ýagny nedelni FVG'ň başlayan zonasy. Şunu şeýlerek bellälim. Ene nedelni zona başlayan nedelni FVG'ň başlayan zonasy öňünden fraktalny hay, ýagny şu diapazon biz üçin targetimiz üçin güýçli zona bolup bilýär. Ondan ýokarda da range hay bar we $2140 zona bar, ýagny zerkalny uровень. Şu zonalara da ondan soň targetimizi seredip bilýär. Görüşüňiz ýaly range low aşagyny deviasiýa etdik. Indi bärde range high ýokarysyndan ýene deviasiýa garaşyp bilýär. Ethereum'da da planymyz şon ýaly, paka şu diapazonyň içinde trade göremek. Şu diapazonyň içinde trade göremek. Haçan görjek, haçan da şuna gelenden soň, ýagny nedelni FVG'ni test edenden soň ýa-da eger şu diapazona şeýle ýene de zamedleniýe bilen gelse, şuna test edip, ýa-da bärde oja şutaýdaky trendowý likvidnessleri sniwat etmesi üçin şartony pozisiýa seredip bilýär. Ýöne birinji ssenariýam, ene şutaýdaky trendowý likvidnessini almagy we şutaýdan potwierdzenie bermegi. Potwierdzeniýeden soň oja şutaýda longow pozisiýalar seretjek. Stopumuz, конечно же, atmena ideýamyz şutaýdaky lowlar alan fraktalny lowda bolup bilýär. Bärde de edil Bitcoin akýalyk ene gap zonamyzda 1721-de yapylýar. Kakras gap yapýar, likvidnessler alýar we weekly FVG test etýär. Täşe 3 zona sebäp bar şu zona test etmesi üçin. Şoň esasynda da başta korreksiýa garaşyp, ondan soň ýokary long pozisiýalar aljak. Ýene bärde bir bellek geçmeli zat bar. Şutaýda Ethereum Bitcoin grafik. Ethereum Bitcoin grafikde şundaýlyk bir bokovik gidip otyr. Gören olsaňyz şeýle silni pakupkadan soň bärde pakupka zona döretdi. Ünderserseniz pakupka zonadan näçelik reaksiýalar alýar, ýokary. Bu şutaýda bir de şeýlerek bir konsolidasiýonly bir движение döretdi. Bulam, конечно же, pakupachylığın güýjüni görkezýär. Ýagny baha has ýokarky znaçenýeler üçin gidip biljegini görkezýär. O esasında egerde Ethereum şu zona şeýle uskarenya bilen gelse, onda Ethereum Bitcoin'dan has güýçli diýmek bolýar. Onda Ethereum'da pozisiýa seredip biler we Ethereum ekosistema değişli monetalarda pozisiýa seredip biler. Bugünkü planymyz şeýle, aýçak datlarym şeýle. Eger düşünen bolsaňyz podpisat edip, like koyup bilersiňiz we kommentariýada öz mneniýalaryňyzy. Eger düşünen bolsaňyz näçelik bolupdyr obzor, o barada gyzgarak mneniýa. Eger de düşünmedik bolsaňyz hem düşünmedik zadyňyzy kommentariýada ýene de mneniýaňyzy ýazyp sorap bilersiňiz. We aşagda Telegram'da, Instagram'da öz social medialarymyzy bellek geçer. Şolara da podpisat edip bilersiňiz. Sağ olun dinleýäňiz üçin.